Türkmenistanda okuw ýylynyň tamamlanmagy bilen 14 000 okuwçy üçin Tomutky din jalys mewsimi hem başlandy. Emma ykdysady krizis we işsiz ýa-da pet gazançly enatallaryň maddi ýagdaýy çağlaryň din jalmak mümkinçiliklerini ýylyň-ýylyna çäklendirýär. Bu ýagdaýlary tiljermek üçin ençe mesebite aýlanyp gören habarçymyz durly ýaşdaky we istäk raýatları bilen söhbetdes boldy. Ol meseleniň has düşnükli bolmagy üçin çağlaryň din jalmak mümkinçiliklerini degislilikdäki 3 topara böldi. Bellesek, bu ylmy bolmadyk bir tiljermedir. Habarçymyz gurply masgalalaryň sol sanda hökümet ýa-da kanun goruja edarlarda ýokary wezipelerde işleýän enatalaryň çağlarynyň dinç alys mewsumynyň degislilikde has saat geçýändigini belleýär. Bu çağılar gökderedäki awadaky din çalyş merkezlerine hatta izli-izine arkayn gidip bilýärler. Olar tölegli selgäklere, basseynlere hem gatnaýarlar. Garaz olar kadaly din çalyp bilýärler. Elbetde bu topardakylaryň sany degişlilikde az bolup beýleki çağılaryň aglawasy barha yaramazlaşýan ykdysady kynçylyklar sebäpli özleriniň güýmenjelerini çäklendirýärler ýa-da hatta tutuşdymyz gara işde zähmet çekip maşgalatyna goltky bolmagy tinançýarlar. Dip habarçymyzyň söhbetdeşleriniň biri aýdýar. Dowamly gazanç sesmesi bolan, emma ykdysady kynçylyklar sebäpli gün güzeran harajatlaryny çäklendirmeli bolýan hojalyklaryň çağılary bolsa, çem gelen teristler arkaly özüni güýmenje döretmäge tinançýarlar. Bu çağılaryň tölegli medeni merkezlerine selgäklere dagy gitmäge puly ýok. Şol sebäpli olar uzakly gündaşarda öz deňduşlary bilen köp gatly jaýlaryň aralarynda oýnaýarlar. Basseynleriň tölegliligi sebäpli olar yssyk howada suw çüwdürümlerinde, aryklarda suwa düşýärler. Jemläp aýdanyňda umuman orta gatlygyň hojalyklaryna degişli çağılar mümkinçiligi çäkli bolsa da tomuz paslyny güýmenjede geçirip bilýärler. Dip habarçymyzyň ýene bir söhbetdeşi nyktady. Emma İtaatan hem owa yerleriniň çağılary dinç alys döwründe hem durly gara işlerde zähmet çekip, grupdan düşen masgalalaryna hem aýt bermäge tinançýarlar. Ykdysady kriziň has köp täsir ýetiren şol sanda potratçylaryň işlerinden boşadylan enatalaryň çağılaryna tomuzda oýnamak, şatlanmak asla ýatlaryna hem düşmeýär. Olar bazarlarda hamalçylyk edýärler, ulaglaryň tekerlerini uýarlar, mal bakýarlar, melleklerde otag we yekeleme işlerini geçirýärler. Galy bersede köçelerde dilekçilik edýärler. Olar beýleki deň duşlaryna teredip gaty kemsinýärler. Dip yeni bir Türkmenistanyny öz sebitindäki ýagdaýlary suratlandyrdy. Ol çağlaryň aglawasynyň masgalasyna goldaw bermek bilen birlikde täze okuw ýoly üçin hem iswaplary, egniskleri satyn almak uğrunda pul toplaýandyklaryny sözüne goşdy. Çağlaryň gazanç etmek üçin işleýän döwründe olaryň betbagçylygy uçrap, hilak bolmagy ýaly wakalaryň hem ýüze çykýandygy bellenilýär. Habarçylarymyz grupdan düşen hojalyklaryň çağılarynyň okuw döwründe hem tapaklaryndan daşgary zähmet çekýändigi sebäpli ygtybarly bilim alyp bilmeýändiklerine de üns çekýärler. Türkmenistan çağılar üçin sagdyn ýaşaýyş gursawyny, olaryň talabalaýyk idegini we zähmet eksploatasiýasyndan goraglygyny kepillendirjek kanunçylygy kämilleşdirip, çağanyň hukuklarynyň döwlet kepillikleri hakyndaky kanuny kabul etdi. Emma habarçylarymyz we yerli söhbetdeşlerimiz bu kanunlaryň esasan kagaz ýüzünde galýandygyny, häkimetleriň hem bu ýagdaýy açyk ara alyp maslahatlaşmakdan saklanýandygyny öňe sürýärler.